Ýörite siz üçin çölde taňkada gaýnadylan türkmen çaýy jenap Pursat dadyp görüň. Hany? Ahuýenno! El degmesene. E banan iýdiň-ä ýaňjyk. Eý Mandal gysganma-da ber-dä birazajyk. Ýok. Mandal diýme meň dostuma. Meniň tarapyň tutdum diýjek. Taşlaklasaňam ýok saňa. Eý-waý. Ber-dä. Eý ýok goýmat maýmynyň laýasy geliň-eý. Huýe edäýmeli. Çort. Ha? Ýataý bar. Ýatjak däl-ä. Bolýa ýanyndaka çort diý. Näçe berjek? On manada berjek, manda. Öl, on manada şeýdip salpygam berip biler. Eý, bagyşla, bagyşla. Eý, beýtme däl. Hemmäňize salam, meň adym Hajbulla ýokdy goýmaz. Ine täze planşet aldym, içiňiz ýansyn. Hemmäňize everybody, I'm Habib Nurmagomedov. Köp kişiň berýän soragy nädip 26 nol. Şu gapdalymdaky duran gorilla ultimatumy görýäňmi şu wagt? Şolanam maňa güýç berýän nopitik. Sorag barmy ýene? Gowja soraglardan sypdyryň-da hany. Jenap Habibi, Habibi, Habibi Nurmagomedow, žurnalist bolsaň depäň deşerin žurnalyndan size sorag. Hazbi Koun Türkmenistana barypdyr, dogrumy şol? Heh, o mandalmy? Oň barmaýan ýeri ýog-a, birinjiden. Ikinjidenem oňa gorillany soňky döwür köp içýä diýip bermän ugradyk. Olam alyp Türkmenistana jypypdyr, aýtman-diýmän bize. Soň jaň etdi o maňa. Menem aýtdym, näme üçin gitdiň diýsem, aýtman diýmän, olam aýtdy, şu taýda diýdi, gorilla ultimatum bar diýdi. Bratoklaryň biri gorilla getirýär diýdi. Menem ana şoň üçin gaýtdym diýdi. Aý, bilem, oý, patsan bar, soňky döwür ösdi ol-laý, konkretno. Ony urmaly gowy edip-laý. Ynanaý. O karoçi nädip bilýär şo Türkmenistanda gorilla ultimatumyň bardygyny bir gün partnýorlar bilen gürleşip otyrdym şo Türkmenistandaky partnýorlarym bilen eşidipdir o mandallaý şoňam şeýdibem ana ýöräpdir. Aý ýok soňky döwür wapşe boldy münmeli däl ýerlere münüp çykda ol ony bara bir kunlap üç litrlik bankanyň içine salyp goýmaly ýa-da Abdurozygyň eline tabşyrmaly bir ura çykarmaly ony konkretno edipler men-ä şeýle pikir edýän düýn wideo geldi maňa Şony göräýsek diýen üýşüp häzir siz bilen. Eý mandal ýaňy düşdüňä birini. Eý açyp belsene men ýörite gelmez Türkmenistana gazelde üçin Habibden Öýde içersiň. Çolt. Mandal. Degmesene içsinde patsan ýaş wagty açaýynmy körpe. Bratok Habib jaň etdi mandal 3 litrlik banka salyp goý diýdi 3 günläp nakazaniýa barýar. Aý nätdiňaý? Sag. Gorilla Ultimate indi Türkmenistanda. Gorilla ultimatum Türkmenistanda-da bardyr ýeşço.